Aý Mergen aga otyrmyňaý? Ha. Aý, gel bir könäni ýatlap bir ýalan sözleşelilaý. Ýo, men ýalan sözläberemok. Ha. Men baryp ýatan hakykatçyl. Waý, onda hakykat aýdyşalyla näme? Gel. Gel. Hany aýdyp Ynha, ber. aýtsam, diňle. Diňleýän. Ine, Hemra Rejepow bar-a aýdymçy. Aýdymçy, hawa. Indiden eýläk muşdaklarynyň jaňyny göni aljakmyş. Bu alybilmedik ýagdaýynda-da yzyna aýlajakmyş. Aý, sen-ä baryp ýatan hakykatçyl ekeniň. Menem ýalanmy? Ýok. Ine görersiň bahym. Onda sen aýt-da. Menem bir hakykat aýdyp bereýin. Aýt. Aýtsam. Hä? Indiden eýläk Ahmet Damdam diňe manyly we awtorski aýdymlary çykarjakmyş. Men dogruçyl ha.